Sıyınırdın mı? Tiz seykle. Pesellin mi? Kıyın eýikme. Yakyn dostum gussa çekse, hıwysly hal etme meni. Arsaryan iýiz dörmesin. İl uqlanna gyýyz örmesin. Gazan yüzüm yer görmesin. O jaýda bar etme meni. Hıwys hyýal küregimdir. Issy mehir geregimdir. Ayadygym yüregimdir. Bolmada yar etme meni. Duygur bolsam, bilsem aňyp, yüzlerime mehr çaýyp, açylaýyn pyntyk ýaryp, ýazlarda gar etme meni. Özüm bilip dursun aňym, aňyrdandyr zarym ahym. Başym dikke, ey Allah'ım, namarda zar etme meni. Gözel diri, öýrän bolsa, çynymka, öwýän bolsa, sözüm bolsun, özgän bolsa, sadyna tar etme meni.